Näme diye öýlenen birini söýmek günäme? Yok, sowap çyýmsan öýlenen birini söýmek. Siz de öýlenenler pensionerler we söýüşmeler, pensiýa çykanlar we söýüş. Asıl şuňal sonra berýäni bar, ýüregine düýüp berýär da şuňal sonra berýäniň depesiniň ölügände çörek batyryp ýyman aslynda. Ýüregine beslep şu sonra berýär aslynda. Siz de ýaşlara näme bolýar, ýaşgylymda biziň näme bolýar men düşünemem. Soňky şuňal tema gaty aktual tema öýlenen we söýüşmek, ära çykan ýeleýi bile söýüşmek. Näme diýäňiz? Nire, uğur nire, Balkan, Ahal, Mara, Daşul, nire barýaňyz siz? O bir pahyra iýlep günä çağısyna ýörýär, toý etdi, siz ýarjaklar Ramazan çykyp öýlenen bir söýmek günämi? Ýok, sowap öýlenen bir bile söýüşmek, maşgala dağıtmak sowap. Ýöňem bir tanymal bir gyýdymyz bar şu türkmen nemesinde. Maşgala dağıt, ikincisi bolup bar. Sizem şolardan bir ýer nedin? 30 ýaşdan soň soraňyz geçen modaňyz gaçar efirlerde hemme 30 ýaşda ära çykan, 30 ýaşdan soň şu kiçi wagty ära çykanlar ýa-da bir ikincisi bolup baranlar aýryşýarlar da diýe modasy geçenme da geçe efirde. Vay oğlun ýenin gyýlar, ýaş gyýlar nämedin diýip maslahat berýänçi emmeseňe TikTokdaky efirdäki maslahat berýänçi ol ýaňy. Maşgala dağıtmaň, öýlenen bir bile söýüşmek günä däl, haramçylyk. Kommentariýada da ýazypdyrlar, ýaş edýän oğlanlar gyýlar aýdypdyr, bolan o günä zat diýip aýdypdyrlar bolan diýen bolýar. Peygamberimiz dolu gelinler bilen öýlenipdir. Sen peygamberiň döwründäki adammy sen? Ýa-da sen sahawamy, sen din adamsymy sen? Oňňaly dine görä hereket edýän bolsaň. Deň duguşlaň öllümi sen? Ey, ýaş gyýlara näme bolýar biziňkilere? Hop, näme bolýar? Dälredim o, Hudaý ketdim dälredim o. Sen satırmay. Yok değil. Näme olar? Klientimi? Dostlar emmejaňda falan videonu gördüňiz gördüňiz. Şu oğlanjy näçe wagtdan beri öňden seredip gelýänler, paýlaşan zatlar bar, gaty erwek zatlar paýlaşýar. Mektep okuwçylaryny, mektep formadaky mektep okuwçylaryny Türkmenistanyň içindäki mektep okuwçylaryny paýlaşýar. O gelin ýyllara sen şatyrmy, sen näme diýäň, sen natsistmi, sen näme sen welayat paradmy, şana ýylyň ejerine başyna sen şatyrmy diýmek, sen kliendiň wandi gurlama pazarya ýedýän özüň özüň, значит sen öz ejeň basyň hakynda da şu zatlary açyk bolmaly, sen sana bir bu da diýen o da sen şoňa ýylyna edýän bolsaň sen şoňa açyk bolmaly şu zatlara. Dogrydan gel onu sen ejeň hakynda gurlaşaly. Sen aýallygynyň hakynda gurlaşaly. Klientler bidik gelýärmi, oňatmy, gadanç bolup durmy? Boynuňa zymjyra alyp beripdirler öýdän klientlerden, ejeň oňatmaýagdaýlar. Onda menem diýeň sen ejeňe diýen gelneseň çağılar üstüňe awantyr ullakan oğullary wa köpüsiniň ärleri wa sen üstüňe awan sen ijek oğullary wa ärleri wa. Şunady munijat edýän, oňa şatyr diýen, oňa küntü diýen, maňa jigin galboy diýen, sen kim o sen o kim bolýanda gurlaýan? Sahypaňda mektep okuwçylaryny paýlaşýan. Şunu wara bir ýok edebiljeň, ýokmy bu? Natsizm edýär, şatyr diýär, bir gelneje sen küntü diýär, bir gelneje sen jigin galboy diýär. Şu wada özüň atýar edilen ýaşda dälsin, 18 ýaşamadyk sen patsan bile, sen bir zat bolsadyr üstüňden arda gitse kakaň ylgyandyr sen derenge. Türkmenistanda bar gelin ýyda jelep diýip çykdyň, sen ejeň başyna jelep diýip bilýän özüň. Öňem bir ýylan ýa içip aýnaň öňüne bardy da diklenip durdy da ol. Wof etdi da aýnaň öňüne. Özüň tanajak bolýar, ýok bula derler diýen. Mä etdi, ýok bulam derler. Sonra ýok bulam derler. He diýdi, şoň galaksy biýerdi, konkretni öýdüňiz ýemedi, illen bermende öýdüňiz, kimdiňe tanan aýtsak bolýan adam, şundan many hiç karyn aýtýan adam. He diýip bermeň ondan soň. Öýdüňiz tanan azjak, kime näme diýäňiz bilip diýin. Men bir siz daýalap başlasam elimden eçeňe de malyp bilmezdi, Venezia bir topar. Men arada ýegiljek videolar da açagadlar çıkaran. Siz kim oýsiz o? Men bärde nämeleň gördüm, ogurlugymy, jümürlügimi gördüňizmi? Ýa başga da diýen gördüňizmi? Abi işni video çeken maňa sebäp video çekmek günädir o. Öwle kesek atan ýalakdyr. Öýdüňiz tanan he diýip bermeň ondan soň bir elime düşeňiz soň. Elime düşmäkäňiz pikirleniň kime diýäňiz, oýny kimle diýäňiz pikirleniň. Men zat diýmem, düşündüňizmi? Men bir küçünden bäri maňa bir saky pura diýýär, jeren şu sen videolaryny montajlaýar diýip. Ay üns vermedim ben ilk miňe. Borla patsan edim, nollan aljak bolýar, nämesin tagam ýeter ýyllar diýip ýarypdyr o. Olen girmedim ben sahypasyna. Zat etdim bolýan, girip gördüm sahypasyna. Olen o paýlaşan videolarynyň ýarysy men videom. Ýarysy Sehraň videosy, ýarysy Besnaň videosy. O hemme näýdaýda bir dialoglar alyp montajlap o. 2 sany klon şak-şakşyňam gülküsine allanıp o bir de montajlap bejer aýdyp berip durp.
Dinle meni galı boycuk. Täze nesil galı boy. Bunu birazcık soraşdyr, videoşdyrsinler. Bu gatty bir hil normal adamy menden ok. Men aýdýan şonu. Bir hili zat yumşacık. Ondan sonra indi dinle meni. Böyle paylaşıpsın, taň edipsin, güldürüpsün bilýärmi? Zat edipsin. Ýekece sapar indi bir videomy alyp tahypanda paylaşsam, kimem nerwe gowdalyr bilýänsiň. Gönlü çençelapçık toplan 2500 tane paspişini bir saparda kulederin. Etmen sahipan bererin cigim tam kompüter çekpe çögürüye. Akıllıca ol nervini oynama edil götün keserin. Böyle mi? Bir erkek olsanız lan bir erkek ol. Bir ses çıkarlan oktıysa bir bokun çıkarman da suğun çıkarıp. Bir sapar paylaştın böyle çağıdır eder geçer hüvüs edenler diye. Gaylar owadan maşin sürýän oglanlar owadanmy ýa-da owadan maşin süränsäň biziň gözümizde owadan görnýärlermi? Bellen kommentaryada. Dok bundan sonra ne planlaňardyň? Ay, ne diýerden akşam akşam çip tamam akşam tarawa namazyna. Bir aydan toýumuz bolýar bolýan. Gyýdym tägem öňkü söýgüsüne duşşasy gelýär diýärmi? Omdan sıfırlantajyma bir lýan hyzatlardan gorkaýyn da. Ne saýla kıljam. Söýgüsüne aýjakan çokdan kümüş alyp ber, aýagyny ýatdan çykaryp betýär diýärmi? Dost dip öğrenmem aýagyny açyp betýär diýär. Короче, joram sana sorap. Aydana. Sen gowja dinleýäni. Dinleýän. 3 tane öýýän ýa. Aha. 3 tane öýüň biri demirden, Aha. biri agaçdan, biri sementden. Skora ilk bilen haýsyny öçürerdi gel. Bir demirden, Aha. bir ağaçtan, Aha. bir sementten. Hawa. Sement, demir, Haýsyny birinji öçürerdi skora. ağacı. Agaç öçürerdi. Ha. Skora jaý öçür bilýär. Dinleýän bu TikToker bolmagyň ýöri tapylany. Du figurlaýan maşynam ýan ýöreýän. Zatlar bir ölçülip 7 kesilen planlar hany. Bu edep hemme maşynyň kapsy ýapyp bolar. Tom Zering planny ýalyamyňa şonu akçan ýan alyp barmaly bolsaň özüňe. Düşündiňmi? Men atam 077. Bak ýeminde. Sen şulap bilen TikTok karary bolmaly düşündiňmi? Onun üstünde görmämi daý? Sen üstünde bolýarlar. Soň sen boljaklar. Soň TikTokerlar sen ýana çagyp duýat ederler. Soň sen 7 ýaşdan 70 ýaşça tanarlar. Soň sen lişna, izwestni. Näli görýär? Bana tapawdy ýok daý. Ondan ýör gitdik. Alo kaka, tarawadi, peyzer, arkaca gelip betiyorlar aro. Neyli vallahi bilo. Asıl bolsaň TikTokda näme işleýän bar işiň bilen bol. Men işim ýok doňça men hiç ýerde işlämek doň. Ondan mata men näme üçin TikTok oýan? Sebäbi meni bejerip bilýän daşary ýurtda doktorlar barmy? Şonu bilmek üçin. Ondan adamyny wata gynanmagam, beğenmegam. Ýekece söz etdik. Düşündiňmi? Şoförlara da düşünüp bilemema. Svetoforda dursun oly, ýygyňdan bap, düýt. Eşitýärmi bratok? Düşüp özüňi düýtmedi diýär.
Görüňo, men öňümde 3 fan maşin bol. Olar maňa gatap teredip dura, men signal berýän bolýar. Tenkä hedil 777 gedek düýtdiler oturýarsyň. Men näme etmeli? Çykyp öňümdäkilere görürüm görmelimi? Birinji bilen men signalim işýany. Şu wagt kapçy servise bar ýani bejerdeýin. İkinji bilenem svetofor ýaňyr fary ýani ýaşyl ýanyna. Üçüncü bilenem gaýrak edin gyzyl fary bilen faryny ýaşylla puty etmäliň. Ýol hereketiň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy, janyňyz sag bolsun. Bir aydan toýmuz bolýar bolyň. Prezident tägem öň kysy duşşasy gelýär diýäňmi? Men çydamok. Körüm hasasyny bir gede gallarar diýär. 2 gün maşin sürüp opusny syraýan wagtlar side ýüzlenýär. İlki bilen çep sagyň tapawdyny öwrenin. Pavorotnygy çepe ýakyp saga ýakyp çepe urlaýan bolledin hwatit. Biz getade däl, hesayam ýadyp maşin tädeler ýaly. Ondan näme? Maşini bir kerek servis edip bejerdiň bilen hamala özüň 50 ýyl ustadyryna etmediňle. Bäh, şu maşina bir zada ba, bir sese wa diýen bol. Ya bilskadan, ya paduşkadan, bir sese diýen. Ya pamal rat sen kugony ýama. Etýän kalkowjy bir usta tapýan bezetýän düşündiňmi? Sen hiç kime men demeýän, hiç kime taňa men demeýän.